Hemmelere salam. Bilşimiz ýaly, siziň köpüňiz biziň YouTube kanalymyz Dapsmaş Türkmenistan ýa-da Dapsmaş takama bilen tanışdyňyz. Biz bu kanalymyzda gytkajyk gülkünç videolar jemläp, ulrak video toplum edip tomoşçylara ýetirýär. Ondan daşar hem aňsatça gyzykly we biläýmel sorawlar jemläp test görnüşine tomoşçylarymyza ýetirýär. Biziň şuňky temamyzda innik sorawlar internet sosial ulgamlaryna we olaryň kim tarapyndan haýsy ýurtlarda dörenligine degişli bolar. Pikirimçe şolar ýaly sorawlar biziň hemmämiz üçin gyzykly bolsa gerek. Onda näme? Eger taýýar bolsaňyz, geliň başlaýyn. Şeýlelikde biziň ilkinji sorawmyz YouTube barada. Soraw şeýlere: YouTube internet video ulgamy näçinji ýyldan bäri ulanýşdy? Jogaplar görşümiz ýaly ekranlarymyzda. Her sorawdan soň pikirlenmäni 10 sekund aýtmaz bar. Wagt gitdi. Dogry jogap B. YouTube 2005-nji ýyldan bäri ulanýşdy. Innik soraw şeýlerek: Wagtda gaýtgaça waka internet sosial ulgamy haçan we kim tarapyndan döredildi? Dogry jogap C jogap. Pavel Durov tarapyndan 2006-njy ýylda döredilýär. Instagram sosial ulgamyny hemmeler bilýän bolsa gerek. Soraw şeýlerek: näçinji ýylda Instagrama Stories funksiýasy girdildi? Toýst näçinji ýyldan bäri siz öz akkauntlaryňyzda gyzykly istoriýalar goýýarsyňyz? Dogry jogap A jogap. Stories funksiýasy Instagrama 2016-njy ýylda goşulýar. Innik sorawmyz köpüýmiziň feýül sosial ulgamymyz Facebook barada. Dünýä belli sosial ulgam Facebook näçinji ýylda we kim tarapyndan ulanýşa girdildi? Sorawa düşünmedikler üçin Facebook näçinji ýylda we kim tarapyndan döredildi? Dogry jogap elbetde Mark Zuckerberg 2004-nji ýylda. Eger bilýän bolsaňyz, Telegram diýip bir sosial ulgam bar. Telegram esasan hemme ýerde özüniň stikerleri bilen tanalýar. Eger kime gyzykly bolsa, Telegramda siz üçin türkmen diline stikerler hem bar. Stikerleriň sylkasyny videomyzyň aşagyna goýmakçy. Eger kime gyzykly bolsa, özüňiz girip görersiňiz. Şeýlelikde innik soraw Telegram'a degişli. Telegram sosial ulgamy haýsy ýurtda we kim tarapyndan döredildi? Dogry jogap elbetde Germaniýada we bu sosial ulgam hem Pavel Durov tarapyndan döredilýär. Bilýän bolsaňyz Google Chrome'dan başga hem Yandex browser bar. Inni soraw şeýlere: Yandex browser haýsy ýurtda döredilip işe girdildi? Dogry jogap Yandex browser elbetde Rossiýa döwletine döredilip ulanýşa girdilýär. Innik soraw ýatdan çykyp barýan Skype sosial ulgamyna degişli. Kim bilýär? Skype näçinji ýylda döredilip ulanýşa ýetirildi? Dogry jogap B. 2003-nji ýylda Şwed programmistler tarapyndan döredilýär. Ýene de bir ýatdan çykyp barýan sosial ulgam WeChat. Pikirimçe bu barada köpüýmiz bilýän bolsaňyz gerek. Soraw kynal. WeChat sosial ulgamy näçinji ýylda döredildi? Dogry jogap C jogap. WeChat 2017-nji ýylda Hytaýda dörep, Türkmenistanda hem az wagt moda bolýar. Ahyrym gezek Google kompaniýasyna gelip etdi. Soraw
hynrak ýöne bilmek gyzykly. Şu aşakdakylardan haýtylar Google kompaniýasynyň döredijler. Dogry jogap C jogap. Rus programisti Sergey Brin bilen onuň kursdaşy Larry Page tarapyndan Amerikada döredilýär. Iň soňky soragymyz elbetde her ýurtda tanylýan we giňden ulanýan sosial ugamy Twitter'a bagyşlanan. Sorag şeýlere. Twitter sosial ugamy näçinji ýyla döredilip ulanşa girdildi? Dogry jogap D jogap. Twitter sosial ugamy 2006-njy ýylda döredilýär. Onda näme dostlar? Soraglarymyz size yaran bolsa, biziň dapysmaştakama gruppamyza utanmanjyk, çekinmenjik goşulyp bilersiňiz. Hemde başa marmajyňyzy ýokary galdyryp like basyň. Sebäbi like'lar bize inniki bölüm çykarmana ul kömek edýär. Videonyň soňuna çenni göreniňiz üçin köp sag bolun. Görüşýänçe.